Salam dostlar, bugün size okuwçylaryň açan ziyalkalaryny görkezegin. Näme sebäpden girdiler şu maniyata we näme üçin girdiler şu zatlary görkezjek. Meselem H maniyata nidawny pump boldy. Pumpy maniyatany rosta goýberdiler. Rost bolandan soň nakapleniýa durdy, belli bir derece nakapleniýa durdy we nakapleniýadan çykdy. Inni H maniyatada aşağıda şu zonada sпрос var, zona sпрос var ve zona предложения var. Zona sprosdan okuwçylar girdiler. Zona sprosdan giren soňlar häzir atrabotgalaryny görkezjek size. Telegram gruppada. Ine görşüňiz ýaly. Zona sprosdan giren ekeni, birinji paçkasyny ýerräk giripdir, ikinji paçkasyny soň dabawlatsiýa edipdir. Gizeta 24% ýaly ziyalkasyny çeken ekeni. Şeýde bir ziyalkada hemme minuslarmam ýapýan, hepdelik pulmam gazanýan ýapýardyr. 2%, 1%, 3% minus çekipdir. Ýöne bir ziyalkada bar minusyny ýapýar, plus ýene-de plusa çykýar. Ýene bir okuwçynyň şo edil şo maniyatadan açan ziyalkasyny görkezegin. Ýene şol zona sprosdan girýär. Bilam 16-17% ýaly ziyalkasyny çekýär. Perhaýdan soň ziyalkasyny ýapýar. Ene durjak. Eger siz hem okasyňyz gelse, öwrenesiňiz gelse, maňa liçka ýazyň, offline okuwam, online okuwam bardyr. Mundan başga-da soraglaryňyz bolsa kommentariýada belläp geçiň, like basmany, podpisasiýa etmäni unutmaň durjak. Köpräk wideolar goýan. Hemmäňize görüşýänçä hoş sag bolun.